Bugün 30 sany agdamyzy begenler ýaz. Bu wat howara ıssy bilýäňiz oglanlar. Ýakyk gelýär, maşinam zaýylýar. Şol maşin zaýlanmady açyk berdiň menden näme? Green Hill'ın. Maşinin salonuny goraýar. Lüboy maşinada bolýar. Ana. Öň kaynada goýup bolýar, gyr kaynada goýup bolýar. Tapagy ýok. Inni serdiň, şundan 30 sany paýlajak. 10 sany TikTok'da, 10 sany Instagram'da, 10 sanam YouTube'da. Şu videonu 3 platformada goýjak. Sizin etme zadyňyz näme? Şu wagt sürýän maşininizi ýa-da alasyňyz gelýän maşiny kommentariýada ýazsaňyz boldy. Like-am goýup goýberin gyskanman. Ondan kimin kommentariýasy köp like alsa, nakrut getmek bolanokdur. iPhone'na nakrut gedenler var. Kommentariýasy köp like alan 10 sany adam saýlap uğrajan özüm şunu. Lüboy maşina bolýanlar öňkü iz kaýna tapagy ýok. Ulanmak gataňsa da ulanlar. Özüň alçyk. Kiçijek haltasy var. Açdyňyz, soň ulanyp bolanyňdan soň şey diýip oba eplediňiz boldy. Eplerini iç halta salyňyz. Türkmenistanyň 5 vilayatyna özüm dastavka etdirýän, dastavka puly özüm töleýän. Mesele ýok. Hemme da siz üçin oglanlar. Basın onunla.